Toy yıkıcı ödün alıp parmak yenilmi ya da 2 olup 3 olup 5 alıp parmak yenilmi. Alp barzı diýilen at kelle de. Kelle de bir bolsa gowy. Şu an men sizin ýanyňda tutdular ha, bile tutdular da. Men sana hiç ýerpäsip göredem okup kady. Diýäli, men uğrun başgarak da. Ýönolna da kelle bir bolmaly da. Men sizi dinlep görüp barýan şu an. Bir kelle da. Dinlemene bir. Alp barzı toy ýetiniň wekili. Toyun beýemçisi. Türkmençilikde toy kän, bagşam kän. Ondan ke çykyşlary näme tertipleşdirmeli bolýar. Tertipleşdirme, indi bir soru bersek. Dine şu 2 aýynça aýtman diýilek ha bir toýlarda. Şonu siz şonu 10 aýynça gidenem bolsa 2 aýynça galyny siz bir saýlap çykşolary aýtmanlaryny siz bilýärmi näme dep? Ara ýaşsan bir teklip bar. Maşynyň var ha. Şonu satýa pulny alýan gelýär öwre diýär. Doğru gatı ol. Men saýladym bajagy. Ýamany. Doğru. Söýlem tuwalam, oňarpym. Ýalga da oturýar şu. Ememi. Aha. Nele tuwalama. Ne? Ýaşsanyň muşdogy. Ýazga edip dur. Toyun alıp bar. Toyun alıp bar üçin. Toylamyzda alıp barjak. Birinji gerekler. Siz sıpat onun ýanky söz baýlyk ýene näme? Şu an mendäk bardalym üçin aýtdym da sen näme bolýar. Alıp barjylaryň içinde menden gowaýdym aýdýan bamy? Alp barzylaryň içinde senden gowaýdan diňe men bolan adam diýim. Demek yok da. Demek yok. Ben demek gördüm da. Toňa çoňok diýärmi? Haydi böyle kıyırak bolýar toyun. Başından soňuna çy, haydi. Toyun baş kıynak bolýan bolmamykyn. Benim şeyler. Şonu soňy gyryk bolýar. Awa. Ýaşyr urady ýarap. Min begen ýanerimde şo. Şonu tanýan ýermen begerip. Toy şeyler wagtyny ele bolýar. Ha, plansa bardım bir mut diýär. Toydan soňmy? Awa, şey diýär toy ýeti. Ha, plansa taň ýanyna bardım. Awa. Ýa görmem görmedik falan bolýar. Alparslan kıyın gelme. Yok, itinden sadi. Dönüyün. Alalısyan. Ine adamlar. Ine Naybaşı Alparslan'ın bir mergen Anna Muhammedov itin anzat dedi. Ben anzat dedim. İn anzat gel dedim. Halifa itin anzat dedi. Aydım aydıyan köpmi Alparyan. Son doğru. Alparyan köpeydiyan. Alparyan köptür ha. Awa. Tere diýama başga kärdaklaram Alpar jor. Dur da. Ya yeňille, kär yeňil. Alparyan bir adam çykan ok ha. Ya Alparyan atlarym ýok, öňe toýdan alqay diýerler. Biziň almaly bir alqay diýerler. Beýdem ýa Alparlar ökölap bermeden azanyň zawodym. Hemme aňyň işiňizi üstünlük dur. Awraýyňyz belem durdun. 12 ýyl mundan öňe siz toýlarda bir klowmu paramyza da aýratyn söz berýärdi ha. Gel başga çetmez. Siz de bir zat bardyň bilýärdim da. Uçunmadı bize, uçunmadı. Ya pullal, uçunmadı ne değil, uçun. Pullal. O pulunu da yoktum biliyor musun? Var böyle. Yaxşı koşul diýelim ne? Yaxşı koşul diýilen ilkünler reklamy gödüm öyle. Näde reklama? Bir toy gowalyp barýan adam ökünden ýa-da harit reklam edýän adam. Harit reklam edýän. Toy alyp barşyň gowarýan. Gepleşip alyp barşyň gowarýan. Umman alyp barşylyň gowarýan. Yaxşı show production studiýa häsiýeti bilen men häsiýetim meňde ýok gereken. Meňde ýok. Meselem bilen studiýany tuwalam oglanlar hakykatdan edenli, tutanýarly, sözünde durýan oglanlar da meňde ýok bilen. Ya hakykatdan kan meňde islerler. Ýok meňde islerler. Olar düýünem gurlaýan derler kaçak başynda. Ýok, hakykatdan bir ýyl ahylly, agraz. Gaty gowy tuwalam. Görnüşleri göründü ha. Sen kidäli ýaly Nämeden bilýärsiň? Nämeden? Jirin paragat. Ana. Şondan öyle. Ana şondan. Şoň häsiýetini goýtda. Şunu şu ýaşy production açylmagyny diýene şoňada. Enin paragat. Assalamu alaykum Armanda. Şu toýa giýjä gal parakan howlup ýoladym alzarap turýan ha. Şoň geçirýän duýguň ýene iki toýda oýnaýarlar. Ana toy edip jaňa diýe o aňyrda toy ol darka da senem darka. Bu toýmyz awa. Ne diýerden mertlerin meskeni Göktepe'de работаем. Geldik mi? İngi geldik Göktepe. Awa gatfır giýjä da almat göne bagş kim ka? Bagşa da valla. Yürü. Goy diýen bagşym bolsa, toy 70% ýeňilleşýär. Ondan soň sen hasam joşýan da. Diýätin
Bak şimdi oğluna 4 saat derip bardat kurlayan in kovdadım kurlayan. Yirmi asırda Türkmen sunatını en köp dinlenen hakiki sunat ustalarının biri Hacı Yazmamet'in hormatında bu ayetleri yerine getirip verdi. Jeyre dereceli davaranın video, foto yapımını bizim stüdyamızın için köp tanrıyal katnaydıyız. Ama bizim neyme? Ahlakımızı, rahmetimizi, yüreğimizi koyuyoruz bir sözlerin aydanda. Anam sizin netice bizden yetindiler. Karşıları terpay atılanına mesela şimdi erkek kısa yönü ayar maskalan rahat atılıyor. Ayar maskala değişti mesela şimdi mata atılıyor, yağlar atılıyor neyim için? Buraya darana bu altı öyle ha? İki daran bu altı, bu altı üç dört daran dönüyoruz ya. İnan da. Ben sana da kayneleme Fırat Korkaz'ın erteler araksı da. Leyla şadur diva gerek kesile. Ona yaşı koşunu kada. Toy tavada koşul ya. Toy terpay mutlu oldu yaşlan. Dile valar terpay mutlu oldum. O toya gel canım tavadım. Yan aytışın ya hakikatini marginalınır şöyle. Canım tavadım. Benim münafik mi? Sen mi? Ben has kovduna münafik. Canım tavadım. Acayip var. Bergen Anna Muhammedov'un can yazı oğlu kadırlı komşusu Rahman Huday verdi bir çağırınız. Bekle kuşa! Zaman! Oba! Kompozitör dambaradım. Verdi ayna var mı? Ya o başka biri mi? Hoca Galipa'nın özü etrekten ne? Benim geçtim Hoca Galipa iki yönü bir çağa ka fizine oğulluk veriliptir deyip. Hani yiten doğanı taptı şu an. Yiten doğanı. Ben toyda dua Allah'ım var böyle mi? Galipa yiten doğanı taptı şu an. Bilmem. Kulluktan kaydan sonra izinden can geldi diye de bana diye şeyle sen gittin rota üt kötü ya da ne oldu dedim pol u borka battı diye.